Salowmaleýkim hormatly watandaşlar. Sapar aga salowmaleýkim. Waleýkim Halmyrat aga. Gowumysyňyz, barmysyňyz? Ildeşler salowmaleýkim. Şükür. Buyur Halmyrat aga. Senem köpden bäri göremizok. Hawa. Hemme kişi Halmyrat aga nähilek diýip soraýarlar. Menem mes diýip aýdýan Halmyrat aga. Aý bolýa sag bol. Içimizde mesimizem bolsun. Ýa Sapar aga mesele şol indi şunda indi şu gün hemme daş töwerekden berilýän soraglar şol täze açylan Mi 2 ýa-da istihbarat instituty barada gidip Durda gürrüň. Men düýn başardygymdan watandaşlarymyza düşündirip berdim, näme üçin döredilenini, näme öňünde maksat ýa wezipeleriň duranlygyny. O indi şu meselede sen indi Milli howpsuzlyk şuraň ýolbaşçysy hökmünde biraz giňişliräk, giňişleýin düşündiriş berseň, ondan soň Owganystandaky talyplar meselesine geçsek, ine şu iki meseläň daşynda biraz pikir alyşsak Sapar aga. Bor, bor Halmyrat aga. Başardygymdan neme edeýin. Ýaňky iki soragyňam birden garyşdyrybyrak jogap bereýin. Bolar. Ne, ne neme talyplaryň ýagdaýyny ine şu wagt hemme kişi görýär, bilýär. Owganystanda 40 ýyllap Näme bolup gelýäninem adamlar bilýär. Dünýä jemgyýetem bilýär. Ýöne bir geň zat bardyr. Owganystan 1960-njy, 70-nji ýyllary ýaňky adamlar hatyrlap bilenok-da, ýa görüp bilenok. Eýranyň 1960-70-nji ýyllaryny Türkiýäň, Beýrutyň ýa-da Brýusseliň altmyşynjy, ýetmişinji ýyllaryny adamlar ýa ýokardan seredip neme edip bilenok-da. Ýa dron galdyranda-da bolanok, oňa kosmosa çykyp seretmeli-dä. Dünýäni deňeşdirip biler ýaly hemme tarapdan görmeli-dä. Ine, 1960-njy ýyldan Owganystany men häzir saýda paýlaşyp bilsem, şu Hezreti Google diýip bir zat bar, Halmyrat. Şolara neme edeýin men. Ine, Owganystanyň altmyşynjy ýyllary şu, Halmyrat. Aha. Görünýärmi? Görünýär, men görüp otyryn. Diýmek, watandaşlarymyzam görýändir. Hawa. Ine, şu-da Owganystan. Ine, buny şeýlerägem görkezip bileris. Dogry. Ine, paranja-da ýok. Sakgally neme edip ýörenem, sesini aýraýyn, sakgally neme edip ýören neme-de ýok. Hawa. Ýa biziň Sowet Soýuzynyň altmyşynjy ýyllaryna seredeňde-de şundan gowy däldir. Hawa, Sowet Soýuzynyň altmyşynjy ýyllaryny Aşgabada seredeňde şuňa meňzeşdir, ýöne Daşoguza Çärjew, ýa periferiýa seredeňde biziň halkymyzyň köpüsiniň pasportam ýokdy, şähere girmede gadagan diýen ýalak ýagdaý bardy, ony biziň türkmenlerimiz bilenok. Ine, şu döwürlerde Owganystanda şu döwür Owganystan islam döwleti. Hawa, dinem bardy. Dine ynanýardylar. Ine, ýetmişinji ýyllarynda seredip. Hawa. Dinem bardy, hemme zadam bardy. Ine, bu soňky nemeleri. Hawa. Indi bu zat din nädip radikallaşýar? Näme üçin radikallaşýar? Ine, Eýrana serediň. Eýran. 79-njy ýyl. El Owganystan ýalakdyr. Ýewropa döwletlerinden kän bir ullakan edil şu günki ýalak tapawutly neme däldir. Indi Beýruta serediň. Beýrut. Libiýa diýýär. Libiýa, hawa. Hawa. Şweýsariýa ýalakdyr. Banklar, zatlar, dynç alynýan nemeler. Mine 60-njy ýyllaň Beýruty şu. Hawa, şu mal kül bolup ýatan Beýrut-da. Hawa. O nireden niräk? Hä? Halmyrat aga. Şu taýda-da yslamam bar, beýleki dinlerem bar, açyklygam bar. O Şweýsariýanyň banklary ýaly bank sistemasam işläp ýör. Indi Ine 70-nji ýyllar Brýussele seredeli, Halmyrat. Okoştaýny, Çelowetskiý zoopark, когда людей содержали в вольерах для развлечения публики diýýär. Ine Brýusselde muzeý, etnografiki muzeý diýilýär-de. Ine Adam muzeýleri. Altmyşynjy ýyllar. Ne dünýäni göreňde şeýdip görmeli ne. Şular ýalak. Ekspo neme kolonial ekspozisiýa diýilýär-de. Muzeý Fransiýada. Mhm. Ine taryha şeýdip seretmelimikän diýen men o wagt ine biz kosmosa çykyp bilmesegem internet bizi niräk diýseňem ertýär. Indi bu zatlaryň bir sebäplerini araşdyrjak bolaly, Halmyrat. Ha, bol Halmyrat. Ana, bu ýaňky ýön pikir bolarak men orta ýaňky şu suraty goýdum-da. O bu 1921-nji ýyl. 2021-nji 2021-nji ýyl. O arada näçe wagt geçdi? Indi Owganystanyň altmyşynjy, ýetmişinji ýyllarynda ýetmek üçin ýene ýüz ýyl gerek. Eýranyňam şonda alakdyr. Beýrutyňkam şonda alakdyr. Beýlekiňkem şonda alakdyr. Näme? Sebäp? Bu bärde bir ullakan sebäp bolmaly-da. Ýöne öz-özünden bolýan däldir. Owgan halkam taryhy boýunça, medeniýeti boýunça islendik Ýewropa döwletinden, ýurdundan iki esse, üç esse ýaşlydyr, tejribelidir, köp taryhy nemelidir. Eýran ondanam beter. Eýranyň taryhy nirelek gidýär. Ýöne bu günki gelnen gün Bu sebäpleri bunu araşdyrýan, deňeşdirýän, sebäbini düşünjek bolýan jemgyýet bar dünýede. Bardyr bir ýerlerde ýapyk gapylaryň aňyrsynda neme edilýändir weli. Ýöne şu ýagdaýa näme üçin geldi? Biz indi Türkmenistanam alyp göräýiň. Togsanjy ýyly bilen şu wagty deňeşdirip görüň. Biz togsanjy ýylymyza ýetmek üçin ýene-de 50 ýyl öňe gitmeli. Onda-da ýetip bilsek. A ýolumyz dogry bolsa, ýolumyz dogry bolmasa, ýa başga tarap ondanam uzaklaşmaly. Ne bu zatlar nemeleri nirelerden gelýär? Ne 45-nji ýyldan soň, Beýik Jahan urşundan soň bilýän iki kutuply dünýädi. O kapitalizm bilen kommunizm o ikisi urşup gelýärdi. Söweş aldym berdimsiz. Indi kommunizm ýeňmek üçin Gök guşak diýip şolaň bir proýektleri barda. Ol şo ikinji jahan urşundan soň neme etdi-de. Buňa giden Orta Doğu gitýär, girýändir. Ondan Sowet Soýuzynyň. daşyndaky yslam döwletlerden yslamy radikallaşdyrmak we şu radikal yslamy sowet nemesiniň içine salmak proýekti. Şo-da şu adam işläp dur-da. Ne şu nemeleň nemesi talibanlar öň iňlisçe gürleýärdiler. Ýokarky gatlagy. Şu wagt orsça, şu wagt orsça gürleýändir. Ynanmasaň gidibden barlap göräýiň. Ne men şony bäş barmagym ýalak bilýän. Ýok, olar Aşgabada gelip, o biziňkiler bilen orsça gürleşýärler. Ana. Ne Ne şular ýalak oýun. Gök guşak diýip demedýär. Muny Türkiýede şu oýnuň içindedir. Oýuna salynandyr. Ýöne Türkiýä täsir edip bilenoklar we bökdäp bilýärler welin, ýöne edil Owganystan, Eýran ýalak öwrüp bilmediler-de. Oňa düýp sebäpleri bardyr. Şu Atatürküň goýup giden ilkeleri bardyr. Şony ýeňip bilenoklar-da. Oradan ýeňen ýalagam bolýar, bir ýerden böwsüp çykýar-da. Sapar aga sesiň ýuwaşady, bir zatlar ede gör. Sesim ýuwaşady. Şu wagt nähili? Hany? Şu wagt nähili? Ha, Myrat indi ganymy. Ene, Türkiýäni etjek bolýarlar, ol bolanok-da. Sebäbi, ýaňky döwlet nemesi, şu Atatürküň nemesinde oturdylan zatlar bar-da. Şoň ilkeleri diýerler-de. Şo bir ýerden garşy çykýar-da. Bolmasa nä Türkiýede seretseň, ýa başörtü problemi çykyp durandyr. Häli şindi çykýandyr. Owa ýok ýerden çykýar-da. Baş örtüli bolanda, örtüli bolmanda bir bu zatlara bir üns berlip ýörlen zat däl bolup, şony ýöne orta çykaryp bilýärler-de. Özem uly problem edip bilýärler. Ýa-da imam hatyp mekdepleri ýaňky imam mekdepleri. Bolmasa dine garşy adamam ýok. Ýani şu dini orta çykarmaly. Özem jahil dini. Jahil dini nädip çykarýarlar? Ylmy islam diýip çykarýarlar. Hemme zady tersini işleýändir. O ýaňky indi dinimizde dinleň hemmesi Edil nemäň nemesi ýalak almaň iki bölünen nemesi ýalak gaty meňzeşdir. Ýöne birini radikal edip bolýandyr, birini neme edip bolýandyr. Dinleň hiç biri döwlet dolandyrmaly diýlen nemesi kitaplarynda ýazylan däldir. Şu döwlete, ýönetime, syýasata jyrjaşýan din nemeler bar bolsa, üstüne gön atanak çyzyp ýöne çöpe zyňmalydyr. Sebäbi dinde o zatlar ýokdur. Owa, diniň garşysynadyr. Ine, şu wagt edilip ýörlen zat, talybanlar, şularyň medreseleri bardyr. Taryhyna seredip görseň, kim şoňa hemaýat berip şol medreseleri işlär ýalak edendir, kim hossar çykandyr we şo taýda nähilek ideologiýa sokulandyr. Şo zatlaryna seretseň, şoň aňyrsynda iňlis gürleýän biri çykar, ikisi çykar. Düşdüň? Soň el çalşar, soň ors gürleýän çykar. Ine, beýik imperiýalaryň oýny 50 ýyl, 100 ýyl öňünden oýlanýandyr. Şo çatryk bardyr, şo çatrykda ýoluňy çaşyrdyp bilensoň, sen gidýäň-de. Hawa, şonuň bilen näçe kän ýöreseňem, şonça-da uzaga gidýäň. Ýagny aşak, gapdala gidýäň-de. Hawa, sen ýöne normal ýagdaýyňa geljek bolsaňam, şo giden ýoluňdan yzyňa gelmeli, onda dogry ýola düşmeli-de. Indi sen göz öňüne getir, ýagny Eýran Owganystan, Türkiýe, Orta Dowy diýilýär-de. Orta Dowuň adyny şeýle taryhy bilýän bolsaň, ýatla, Mesopotamiýa diýilýändir. Näme üçin şu wagt Mesopotamiýa sözi leksikondan ýitip gitdi-de? Ylmy kitaplarda bolsa bardyr, bolmasa ulanylýan däldir. Näme üçin Orta Dowy? Soragy bir berip görüň. Näme üçin bir giden geografik bir ýere Orta Dowy diýilýär. Mesopotamiýa diýilenok. Şoň aňyrlarynda hemmejesinde algy operasiýalary bardyr. Adamyň düşünje nemesinde. Ol bu gün diýdi, ertir netije berip duranok-da, 50 ýyldan, 30 ýyldan, 40 ýyldan, 50 ýyldan. Ine şu wagt. ýalyndyr, ýanyp durandyr. Sebäbi bardyr. O birden gulagy ol günäkär tapmada kyndyr. Ýöne sen günäkär tapjak bolubam ýörmeli däldir. Ben şo zatlara garşy seň bilgiň, immunitetiň bolmalydyr. Şondan goranyp biler ýaly. Owganystanyň altmyşynjy ýyly bilen Şwesiýanyň altmyşynjy ýylyny deňeşdirip görüň, ullakan arasynda tapawudam görmersiň. Ýa Norwegiýanyňky. Eýranyňky bilen deňeşdirip görüň, altmyşynjy ýyllary, ellinji ýyllaryny. Näme üçin bir tarap ýokaryk gidýär, beýleki tarap aşak gidýär? Indem dünýä näme ýaýradýarlar? Islam erbet din, radikal din, bärde diňe jahyllyk döwran sürýär. Baş asyryna çenli gidip barýar-da, şu wagt ýaňky Talybandan getiren ýeri ilki durmuş obşinasyndan hem aşakda-da. Ana, şo zatlardan goranmak üçin şu institut gerekdir. Dünýäni okap biler ýaly, dogry okap biler ýaly. Ýeke özüňki däl, dünýäni. Hawa, seň belaň nirden gelýänini şu wagt türkmen bilýän. Bilýän bir iki sany, üç sany, bäş sany, on sany bardyr. Ýöne içindäkiler özüni Özi diýip ýören bir neme döndü-de. Ýöne on-on bäş ýyldan Türkmenistanam edil Owganystan ýaly boldy. Şu adam ýaňky türkmeniň talyplarynyň elinde ýarag berip goýberseň, aňyrky talyplardan üýtgeşik ýeri ýokdy. Sebäbi biziň uniwersitetlerimiz ýaňky talyplaryň medresesinden üýtgeşik zat däl-de. Gaty görmesinler. Gomport ýören doktorlar bardyr, kandidatlar bardyr, professorlar bardyr, ol ýöne edýän işiňiz şol. Şu günki gün ondan uly baha berip bolar ýalak däl. Sebäbi görüp dursuňyz niräk barýanyny jemgyýetiň. Niräk ertileninem görüp dursuňyz, siziň eliňiz bilen ertdiler-de. Şu wagt indi döwleti ýöneter ýaly kadr ýok-da. Özem 30 ýylam siz kadr ýetişdirip gelýäňiz-de. Döwletde näme bolup geçýäninem siz ýa dersleňizde görkezibem bileňzok, aýdybam bileňzok, düşündiribem bileňzok-da. Olar nämä seredip öwrenmeli studentler? Näme? Mi nemäň esasy nemesi o ogry gözläp neme edip ýörmek de bolup biler bir bölejigi welin esasy nemesi dünýäni öňünden görmek howplardan öňünden böwet almak ýa garşylyk görkezmek ýa-da ýoluny kesmek bilgi bu zatlaryň hemmejesi ýaňky Orslar obrazowaniýe diýýär. Türkmen türkler eýitim diýýär. Iňlisler education diýýär. Bizde şo söz bilim diýip neme diýýär, ony bilim o manyny berenokda. Şo manyny bermeşi ýaly şonda bilim berýärler-de. Bilim diýlen zat ýok. Ondan ne şu jahillik Nemesini oýnaýarlar-da. Ondan bir jahil döwletiň başyna gelensoň, nädip bilýänini ine Türkmenistanyň ýagdaýyna seredäýmelidir. Ine şo Mi iki, şo zatlaryňam öňüni almaly-da. Şo zatlaram görmeli, şo zatlaram düşünmeli. Şu wagt nähili? Milli howpsuzlyk komiteti. Hawa. Şol nämä hyzmat edýär-de. Şony goramaly bolýar. Şonam gorýar Halmyrat. Nä biziň ýagdaýymyz şol. Nä men şeýleräk düşündireýin Halmyrat. Bilmedim, düşündirip bildimmi, bilmedimmi. Ýöne bir saparda düşündirme-de kyn, ol indi ýöne dünýä bolup, dünýäde bolup geçýän zady dogry okamaly-da, görüp bilmeli. Oňa-da jehaletiň nemesi, waksinasy ýa-da eýitimdir. Başga hiç zatdyr. Şu eýitimi gowşadylýan bolsa, o-da iň esasy aýal-gyzlardyr. Ýa aýal-gyzlara türenjek, ýaşmak, ýene bir zat geýdirip, ýa ýaglyk dakdyryp çäklendirilýän bolsa,. Biliň ki, o taýda din ýokdur. Din sömürme bardyr. Din sömürme-de diniň aýdyşy ýalak jenaýatdyr. Gaty uly jenaýatdyr, günädir. Dini ulanmak bolýan däldir. Sömürmek bolýan däldir. Döwlet bilen diniň arasy pes nemedi açylmalydyr. Din din ýerinde bolmalydyr, döwlet döwlet. Ýa hemmeçe dinsiz bolmaly diýlen neme ýokdur. Din bir gowy zatdyr. Ýöne ony bir bir grupbaň ýa başga bir nemäň bähbidi üçin sömürmek uly jenaýatdyr. Bu işler gaty hassas işdir. Bu niresinden bolýar, niresine çenli bolanok diýip neme etmek, kesdirmek gaty kyn-da Halmyrat. Sen dinimize garşymy diýip bilýärler. Hiç kim garşy däl. Hormatlary, nemeleri bar, ne Ýewropada näme dine garşymy? Ýöne diniň ýeri bardyr. Şu döwlete, hökümete, dolandyryşa din golaýlaberdigi, diýmek, arkasynda duşmanyň eli bar diýmek. Şol adamlaram şoňa duşman. Öz milletine duşman bolmalylar. Şu zatlary düşünýänçäler Owganystanda hiç zat çözüp bilmezler. Eýranda-da şonalakdyr. Şular ýene 100 ýyldanam samolýot öndürip bilmediler, wertolýot öndürip bilmediler, eskawator öndürip bilmediler, maşyn öndürip bilmediler. Özem 50 müň, 100 müňlük ýurtlar bazardyr. Ýa şo Brýusseldäki zoopark ýalakdyr. O wagtlar ne şeýleräk zoopark edýärdiler, indi başgaça edýärler-de. Ine şu zatlar üçin gerek, ýa institut gerek. Bu zatlary öwrenýän, bilýän. O da bu bu bir bölegi. Bilimde, ylymda, eýitimde-de bu zatlar bolmaly. O biz plany günäkär diýenimiz bilen biziň derdimiz ýa neme ýaramyz bitenok-da. Sen şoňa garşy immunitetiň bolmaly. Ýa garşy nemäň bolmaly, bilgiň bolmaly. Goranyp biler ýala. Saňa täsir edip bilmez ýala. O neme-de immunitetiň waksini ne? Eýitim. Education. Türkmene de şo söz girmeli. Şo manyda. Bilim, ylym o da gerek zat, ol başga zat ýöne. Ýa obrazowaniýe düýbünden başga zatdyr. Bizde pagta egdirip berdiler şuna çenli. Haýwan bir topar ýolbaşçy. Ýani şolaň eli bilen edýärler-de özem. Bu nämedigini, näme edýänlerini bilenoklar-da. Oň netijesine jogabam berenoklar. Jemgyýeti 50, 60, 100 ýyl yza serpikdirýänlerini bilenoklar. Hawa, ertir şol ýetişen nesil ýa uýazwimy bolýar-da, orsça. Hassas islendik nemäni, ýa immuniteti pes, islendik keseli ýokuşyp duran ýalyk neme bolýar-da. Ýa düşünje nemesinden hem. Ne? Owganystan şuňa diri ne mysaldyr. Özüň goňşymyzdyr. Ne, şeýle. Gaty dogry belläp geçdiň-de Sapar aga, men şu mal sen aýdyp otyryn, men pikirlenip otyryn-da, serediň indi. Şol altmyşynjy, ýetmişinji ýyllaryň Eýrany, Owganystany şol ösüşi bilen giden bolsa, şu günki gün gör, bak nä derejelere ýeterdi. Emma milleti ýa-da jemgyýeti ösüş ýolundan sowup orta asyra sokýarlar-da, onsoň orta asyr düşünjeli, ýaňky seň aýdyşyň ýaly jahyl millet, onsoň bulara näme diýlende elinde awtomat bar, hana bar git-de şony öldürseň ine seň ine hem o dünýe hem bu dünýäň abat bor diýip bulara ine mollalar gulagyna guýýarlar. Ýöne yslam dinini alyp şu mahal hakykatdanam dünýäde bir iň bir wagşy din edip görkezýärler. Sebäp bular hemmesi radikal, bular ine kelle keser, aý ine beýle. Ýok. Bizem şol yslam döwletinde hem yslam maşgalasynda, dini maşgalada ulalan çagalar. Biz nämämiz radikal? Biz näme başga biriniň öýüne, bu ömezine ojagyna kast edýäsmi ýa şular ýaly pikirlerimiz barmy? Ýok, türkmen milleti aslynda-da beýle bir garakçy millet däldi. Şony emeli ýagdaýda döretdiler-de. Hana şol Atçyrça bilen Nyýazowyň 30 ýylda halkymyzy ylymsyz, bilimsiz goýmagynyň bir netijesi şol jemgyýeti jahyllaşdyrmak. Netijänem aldylar. Ine sen aýdýaň-da Sapar aga, şu taýda hökman adamda bir düýpli ylym, bilim bolmaly, seljermek gerek. Dünýäň ýüzünde näme bolup geçýär, hawa, dronly görmeseň kosmosa çykmaly. Şony biziňkiler öz burnunyň öňündäki zady görüp bilenaklar. Hawa, aý Hudaý bardyr, aý ine Alla oň jezasyny berer. Bize onda akyl, huşy, eli, aýagy nä, göreji näme üçin beripdir onda Allatagala ýa Ýaradan? Hı? Şu zatlary özümiz etmejek bolsak, kim etsin? Şo öz başdan sowmalygy, jähennemçiligi, türkmeniň kümsükligi, hawa, birek-birege ynamsyzlygy, ine, onsoňam jahyllygy şu netijelere getirdi. Şu taýda men e, bir zat alyp okap otyryn, Sapar aga, ine şu kitaby serediň, ine. Ýaňky Yslam diýip ýazylgyda, şu Şwesiýanyň mekdepleriniň bibliotekasynda dur. Özem ýetmişinji ýyllarda çykan kitap. Şony islendik çaga yslam bilen, yslam dini bilen tanyşjak bolsa alyp şony okap şo taýdan göz ýetirýär. Be, bu diniň ine asyl maksatlary şu, alyp barýan ýoly şu. O şu taýda hiç bir terror barada, wagşylyk barada-da hiç zat ýok. Şuny okan çaga soň bilýär ine yslamyň düýbi nirden gelip çykýar. Ýogsam şular hristian döwlet ýa millet. Ýöne şularda hormat bar biziň dinlerimize. E bizde näme üçin şo zatlar edilenok? Näme üçin beýleki dinlere ýa başga dine uýýanlara bizde pitjiň atýar? Men bilip otyryn, şu mal siz alyp görkezdiňiz ýa 60-njy, 70-nji ýyllaryň Beýrutyň plýažyny, ýaňky dynç alyp ýatan ýeri. Elbetde deňizde o taýda adamlar eşikli gezenok, suw eşiginde gezýär. Aý ine diýerlerine bil ikisä inene. Akyl çaşyp bile ýarym ýalaňaç adamlary görkezdi. Ýok, watandaşlar, ol o taýda adamlaryň e, bir durmuşynyň erkinligini görkezýär. Indi şol adamlaryň hemmejigi şu mahal indi Owganystandaky indi görýäň ýüz bir ölçekli nämeli o e, dabanyna çenli görünmeli dälmiş zenanlar. Bu nähili beýle bolýar? Çaga terbiýe berýän esasy ene. Bu enäniň körzehin goýsak, bilimsiz goýsak, jahyl goýsak, ony o nähili çaga ýetişdirer? Oňa kitap okap bermese ejesi. Oňa bir dünýäň o çetinden bu çetinden bilýän zatlaryny aýdyp durmasa, o çaga ony nirden görelde alsyn ýa nirden okap bilsin? Bibliotekalar bar Türkmenistanda, oňa gidýän adam ýok. Sebäp her kişi gara garny alada bolup dur. Düýn şol ýaşlaryň çykyşynda Olýa Çaryýewniň çykyşyny diňledim-de. Ol aýdýar, size haly gerek däl. Gymmat baha diwarlaram, maşynlaram gerek däl. Kitap alyň, okaň, çagalaram okadyň. Ine şonda adam ýetişer diýýär. Gaty dogry. Bizde kitap okaýan adam ýok. Ine şu günki gün 20 ýaşly, 30 ýaşly arasyndaky çagalary alsak ýa ýaşlary alsak, şonuň içinde bir e, e, edebi kitap ýa dünýewi kitaplardan hiç bir okan barmyka? Men-ä haýran, bilemok. Türkmen dilinde ýazanoklar, türkmen dilinde ýazanok. Hawa. Ýazyjylaram gutardy bulam, pozujylaram. Biziň döwrümizde hiç bolmanda ýuka gatlagam bolsa, ylym, bilim bar şol e, nähili ýagdaýda. Indi olam ýok Sapar aga, gutardy. Doly jahyl millet. Aýdýan zadyňa-da düşünenoklar, bu nämekä diýip. Ine şu derejä ýetirilen milleti sen gaty dogry belläp geçdiň. Şu mal eline awtomat berip baryň şony ediň diýse, ony eder. Emma ylym oka diýseň ony edenaklar. Ýa bu internet mümkinçilik berýär, knopkany bassaň çykyp dur. Islendik ylym, islendik bilim, islendik e, ýaňky dünýewi garaýyşlar hemmejigi bar. Biz dini ortadan aýramda, Hudaýa şükür türkmeniň öz dini bar, özüçe ynanýar öz dinine. Medeniýetem bar, taryham bar. Şo-da, ýöne bizden indi radikal ýasamak gerek däl, şu ýa şu halky radikallaşdyrmak gerek däl. Onam şony etjek bolýarlar-da. Özleri ylymsyz goýýar. Soňam sen näme üçin sakgal göterip ýöň bu bendeleri äkidip edenekledip türmä dykýar. Onsoň şol e, Gurbangulyň dindar borlugymy? Ýa şo Mekgä gidip gelip ol şo tasynam aýagy bilen e, hapalak gaýtdylar. Nyýazowdan başlap hemmesi. Ol dinsizligiňem wagşyçylygy bar, Halmyrat. Ol bir taraply däl, bu zatlaryň hemmesiniň öz tarapy bardyr. Dogry. Ine, ýene-de bir zada üns beriň. Ine, altmyşynjy ýyllarda Owganystanyň patyşasy bardy, şä, korol. Hı. Bellem, Eýran. Zawur şa bolmaly men ýalňyş. Eýranky bardy o Pehlewiler. Hı, Pehlewi. Owa. Ýa Britaniýada şu adam bar, Elizaweta. Hä? Hawa. Şwesiýada bar, şu adam bar. Hawa, biziň patyşamyz bar. Hawa. Norwegiýada bar. Daniýada bar. Hawa. Ana, neme? Näme üçin olary aýyrýarlar da bulary aýyranoklar? Hä? Şo patyşa o taýda erbetmişin, bärde gowumyşyn. Bir nä şu ýaňky ýokary, ýa kosmosa çykyp seretseň şularyň hemmejesini görüp bolýar-da. Kim ne pohypdyr. Ne oýun edýär. Ýöne muňa akyl gerek-de. Ýokardan seredip biler ýaly. Ine, Birinji jahan urşundan soň dörän döwletler bardyr. Ine, ýagny Mesopotamiýada, esasan şu sözi ýatda saklanyň, Mesopotamiýa. Yrak ýokdy, soň döredi. Siriýa ýokdy, soň döredi. Liwiýa ýokdy, soň döredi. Indi bularyň hemmesi Osman döwletiniň parçalary-da. Hawa, Osman nemäni ýykdyňyz? Neme, okey. Cumhuriyet döredi. Ýöne näme üçin gowy bolmady-da, erbet boldy? Gowy etjek bolup etdiňiz. Böleňizde-de. Özem ýaňky Yragyň nemesi bardyr. Kerkuk, Musul diýendirler. Öňki gadymy Wawilon şo taý. Ine, şo taýda on dördünji, on ikinji ýyllarda nebitiň bardygy teswit edilýär-de. Onuň şo taýyny kesip, ýaňky Türkiýeden aýyrýarlar. Zat ýetmesin diýip. Özem kim edýär? Britaniýa. Imperiýalar edýändir buny. Beýleki döwletleriň akyly nemesi ýetýän däldir buňa. Ine, şu dünýede uruş bar bolsa, terror bar bolsa, halkara terrory, arkasynda hökman ýa uruşlar bar bolsa, hökman uly ösen döwletler bardyr. Kiçi döwletleriň bu zatlary götermäne mümkinçiligem ýokdur. Urşuň bir güni millionlarça dollardyr. Näme IŞID ýarag öndürýärmi? Hä? Ýa resmi döwlet, ýa nalog berip duran bir döwletmi? Ýa girdejisi bolup duran. Hı? O ellerindäki ýaraga seret. Bilgilerine seret. Dronlar bar. Dron öwretýärler. Ýa Talybanyň elindäki ýaraglara seret. Talyban näme? Ýarag fabrikasy barmy? Hı? Elementar zat-da. Ýa şu uruşlar bolmasa, Amerika şunu dalak ýarag öndürip bilermidi? Orsýet şular ýalak ýarag öndürip bilermidi? Şu geregi bolarmy? Ýa-da Ýewropa şolar ýalak ýarag öndürip bilermi? Ne dünýädäki şu wagtky üýşen ýaragyň mukdary Ýer şaryny ýedi-sekiz gezek ýok etmäle ýetýär. Näme üçin gerek? Ine, şol radikallar, şol nemeler bolmadyk bolsa, şu proizwodstwo, önümçilik bolmaly däldi. Şular ýaly ýaragam gerek. Atomly bomba. Näme üçin bäş adam dawadan galanlaryna gadagan? Näme üçin bäş döwlet ony akyly ýetýär? Ýok edip bilenok O gerek däl diýip bilenok. O beýlekilere ýöne mende bolsun, sende-de bolmasyn diýýär-de. Hä, onuň diýýäniniň hem sebäbi, ýaňky Owganystan, Eýran ýalak ýerde şular ýalak oýun edip bilmesi üçin. Türkiýe ýalak ýerlerde. Güýjüm bar diýýär-de. Ýalňyş demeseň seni ýok ederin diýýär. Indi şu wagt Talybanlaryň elinde ähli Orta Aziýadaky döwletleriň ýaragyndan kän ýarag goýup gaýtdylar-da ellerine. Düşünip bilýäňmi? Şu wagt Pribaltika döwletiniň nemesinden ýaragly güýçleriniň ýaragyndan kän-de Talybanlaryň elinde. Ine, kömek bermäge bardylar 25 ýyl. Indi bir uly döwlet sen bir ýere gireňde nädip çykjagyňy pikir edeňokmy? Hı? Diýmek maksat başga. Onam bulaň ýüzüne urýan neme ýok-da. Güýç ýok. O şo güýç aýdaýanda-da mynjyradyp goýberýärler-de. Sebäbi media-da elinde, ýaragam elinde, hemme zadam elinde. Buňa sen garşy neme etmek üçin akyldan başga, bilgiden başga zat gerek däl. Diňe şeýdip neme edip bilýäň. Onam ýok edýärler. Ýa Türkmenistanda, Özbegistanda pagta ýygdyrýarlar. Çärä gatnadýarlar. Tapýarlar bahanasyny. Täjigistanda-da şoň ýaly. Hawa. Mekdep nemelerinde-de, uçebniklerinde-de ýaňky portretlerdir. Şulaň ýene bir zatdyr. Radionam, telewideniýem özlerinden görä neme edilýändir. Hawa, bir rupurdyr. Ol bir rupur bolanda nädýär? Bolmasa nä, seni, meni tanýan adam ýog-a. Öz töweregimizdäki başga. Ýöne biz nähilek tanýarlar? Şolar nähilek berýän bolsa ýaýyna, şeýdip tanýarlar-da. Biziň auramyzyň awtorlary biz däldir, şolardyr. Geçi sakgallylar, çokga sakgallylar, Welsaparlar, Durdyýewler, şoňa meňzeş nemeler-de. Bizi gören ýerlerem ýokdur, bilen ýerlerem ýokdur, bilme mümkinçiliklerem ýokdur. Ýöne ellerinde näki media kimiň elinde bolsa, o adamlar ondan şol öz pikirimizdir öýdýär-de. Ýok, siziň pikiriňiz däl, şolaň size berýän pikiri. Kelläňde salýan pikiridir. Ine, iş edilende bu zatlar şeýdip edilýär-de. Ine, şoň üçin gerek şu Mi 2 şu zatlaryň hemmejesini dogry okap biler ýaly, öňüni alar ýaly, özem öňünden. Käbir zatlary 50-60 ýyldan soň adam neme, jemgyýet duýup bilýändir. Ýöne bir topar sorag berýärler-dä Sapar aga. Aýdýar, ýaşulular siz diýýär, ilki başdan bir ýurda baralyň, ony agdaralyň, soň şu zatlary gurubersek bolmaýarmy diýýär-de. Şu zatlar taýýarlyksyz barsa sen nämäni gurjak otraýda hara? Gurdurmaýarlar. Ýagdaýdan enaýy däl-de biziň etjek. Ol etjek bolaňda-da boljak däl. Milletiň ine 90 göterimi jahyl ýa bilimsiz galdy watandaşlar. Ýok, şu esasy ýarag düşünjedir. Siz düşünensoňyz muňa başga neme göreş gerek däldir. Halk düşünýän bolsa, jemgyýet düşünýän bolsa bulaň etjek zatlary ýokdur. Ýa şu düşünje de ine bir ýylda kän üýtgändir Halmyrat. Bu zatlary türkmen telewideniýesinden 50 ýylda eşiden ýerleri barmykan adam? Ýok. Şonuň üçin bir topar adam Taňry ýalkasynam aýdyp oturanlar bar bize, tüweleme ine düşünjämiz artdy, bir topar zada gözümiz ýetdi, gözümiz açyldy, sag boluň diýip onam aýdyp oturanlar bar. Ýöne ol aňyrky tarap şu halky şu jahyllykdan çykarmajak bolup, aý siz näme diňe boş gürläp otyňyz-ow, edýän işiňiz ýok, iş görkeziň diýip. Ýenem biri çykýar hany ýazypdyr, siz näme üçin Düşemow, Myrat Düşemowy halas edeňzak diýip. E biz näme ony türmä sokdukmy? Kim ugradan bolsa, kim oňa gižželän bolsa, kim oňa ýardam eden bolsa, ine, şolar etsin ilkinji nobatda aladany. Biz alada etjek bolsak, hany 30 ýylda türmelerde hine gyrlan, öldürilen ýa bigünä oturan adamlar, siz olara näme etdiňiz diýen mende-de sorag bar. Näme kömek etdiň? Näme üçin bizden soraýar? Näme üçin özüne beren hakda şu soragy? Men näme kömek etdim? Meselem şol Myrat Düşemow. Ol aýdanak meň eden işim şu diýip. Bizden soraýar. Siz näme üçin şony edeňiz? Biz näme o zatlary etmeli diýen borjumyz barmy? Ýa ol oglany biz bärden meçew berdik. Ýekäň çany çykmaz, o çykar. Şol özi hakykatdan çykyş edenem bolsa şol ýalňyş. Sebäp o taýda bir adam bolup etmeli däl, ýanyndaky han onluklary ol düşer bu. Hany ýüzlükleri? Näme üçin olar şoňa arka çykyp mitinge barmady? Idenekledip äkitdiler. Belki şol ak ýüregi bilen çykan bolsun. Ýöne hökümet hem şo taýda ýörite oýun gurnaýar-da beýlekileň gözüniň oduny alaýyn. Olam bolup biler. O biz men tutulamda bir gapydan salýarlar-da beýleki gapydan çykaryp goýberýärler. Men-ä otyryn türmede, olaram daşynda heşelle kakyp. Ol hökümetiň proýektem bolup biler. Näme üçin ýok? Ýerine baraly, barlaly göreli. Ýöne ilkinji nobatda düşen jogap bermeli adamlar şoňa bärden meçew bererler, şoňa şony ynandyrarlar ýa-da şoňa biz saňa kömek ederis hökman diýip boýun alan adamlar bar. Goý şolar etsin. Eden zadynam kömeginem hany halka aýdyp bersinler. O başga gürrüň. Garaz, adamlaň düşünjesi, Sapar aga, bir tarapdan-a gün-günsaýyn artyp barýar, beýleki tarapdanam hökümet tarapy ýa şolara hyzmat edýärler. Şu adamlar ýene-de şo çukura saljak bolýarlar-da, şo ylymsyzlyga, bilimsizlige, jahyllyga. Çykmasyn şo taýdan. Ýöne indi millet o çukura girmeýär. Neme, Halmyrat, şu wagt Türkmenistanda ýagdaý gaty erbet, şo taýlardan adamlaň ünsüni başga ýana çekjek bolýarlar-da. Şu wagt koronawirus, özem delta nemesi möwç urýar. Özem hepdede müňden kän adam ölýär diýip neme bar bolan, onuň iki esse bolmagy mümkin, üç esse bolmagy mümkin. Döwlet bunu bu barada bilgi bermänsoň, biz ýöne gulakdan duýma neme diýäs-dä. Ýöne ölýäni hak, buňa möwç urýany hak. Hökümet diýlen zat neme, ýaňky nemäni kontroly ýitiripdir. Onnoň näme bolsa şo bolsuna taşlananda şu wagt. Eýýäm bir aýa golaý şonalak ýagdaý. Ýaňky kontroldan çykypdyr-da. Kontroly almaga bul adamlaryň mümkinçiliklerem ýok, bilgilerem ýok, tejribelerem ýok, serişdelerem ýok-da. Islegem ýok. Islegem ýok. Edenem tersine bolýar. Men şu taýda söz goşaýyn Sapar aga, şol koronawirus barada maňa-da üç-dört ýerden habar geldi. Ýöne men düýpli barlamansoň ekrana çykarman otyryn. Sen başladyň, men hem yzyny aýdyp bereýin. Şol esasanam Lebap welaýatynda, Kerkide, Farapda şol ýaňky diýýär urulýan ukol bar diýýär-de, korona garşy diýip, özem Hytaýyň emesi ukoly diýip aýdýarlar diýýär, sanjywy. Şo ikinji sanjywdan soň adam ýöräp barýan ýerinde ýykylýar-da jan berýär. Olam kim ozal bir ýaňky soputstwuşi ugurly keseli bolan adamlar, dawlenisi barmy, ýürek agyrysy barmy, ýa pylan beýlekimi, şol adamlar süýji keselimi, urlandan soň birden tarpa-taýyn öläýýär. Kän adam ölýär diýip, maňa habarlarynam berip durlar, oň adynam aýtdylar, bir hili üç harpdan ybarat Kiýa diýdim, bir zat diýdiler. Men ony soňra haçan hemme zady anyklamda, onuň watandaşlara men doly maglumat ýetirerin. Ýöne bar şo. Hemme zady Halmyrat bilgili, bilgili guramaçylykly edilmese netije berýän däldir, ters netije berýändir. Ýaňky koronaň nemesi Aşgabada-da ýetipdir. Bolnisalar doly, söwda merkezleri ýapyk, neme ýapýarlar. Delta barypmy Aşgabada-da? Aşgabada-da doly karantin salýarlar, salmak mejburyýetinde. Halkam gyrylýar, bularyň edip biljek zatlaram ýok-da. Nemäni gaçyrdylar. Kontrol. Hawa, kontrol gitdi. Indi ölen öler, hawa. Diri galan diri galar. Hawa. Indi ine şu wagt ine Hudaý diýip bilersiňiz. Näme bar boldy. Hawa. Bir immuniteti bolup, nemeräk nemeler aýakda galar. Aýakda geçirýänler hem bar-da bu keselleri. Hemme ýerde-de bar ol. Ine, ýagdaý şondalak, üstüne-de açlyk, ýetmezçilik. Adamlaryň iýmiti gowşak bolansoň, ol immunitetem gowşak bolýar-da. Hakyky. Bu ýyl ne bugdaý bar, ne şaly bar, ne pagta bar, hiç zat ýok. Köki bilen gurapdyr, Amyderýa gurandan soň Murgap bilen. Halmyrat, ýyl ýarym mundan öň aýdan zatlarymyzyň hemmejesi 100%, ýagny 150% bolup dur-da. Köp zady ýumşagrak aýtdyk-da. Bu boljagy ýagny köre aýdyň-da. Görnüp duran zat-da, buňa bir ýagny deha bolmagyň geregi ýok-da. Elementarny bytowoý nemede görnüp duran zatlar bu zatlar. Ne uly tragediýa. Uruşdan hem kän ýitgisi bar-da. Hakyky. Nemäň jehaletiň şular ýalak nemesi bardyr. Siz diktator ýa beýleki bilen okey göreşmelidir bolyn ýöne jahillykdyr, jehaletdir. Sizi şu betbagtçylyga salýan, şu durmuşa getiren diňe jehaletdir. Buňam waksini. Eýitimdir. Ylym bilim. Başga batyn ýokdur bu. Şoňa garşy durýan hökümedem kim bolsun, ady hökümet bolsun, döwlet bolsun, milisiýa bolsun, polisiýa bolsun, aman bolsun, berdi bolsun, halkyna duşmandyr. Bu eýlesini-beýlesini çekip, ony ýagny suwjardyp nemedip ýörmesi gerek däldir. Şu ylma, bilime böwet, çala böwet bolýan adamlar şu jemgyýetiň duşmanydyr. Ýa internet şuna çenli çäkli. Şol adamlaryň hemmejesini oka düzmeli adamlar indi. O nähili şol wagşyçylyk hem boldy, ýa şulary oka düzmek, setir edip oka düzmeli. Şol uly wagşyçylyk da. Ýöne şulaň getirýän zeleli şo wagşyçylykdan müň esse, müň esse kän-de. Şoň üçin şular ýaly sözleri ulanmaly bolýar-da. Şunuň jenaýatynyň nemesini bildirmek üçin. Bolmasa jahil buny duýanok-a. Ýaňky eline awtomat alyp ýören sakally, ýaňky talybanlar edip ýören zatlarynyň nämedigini bilenok. Şolar bilmez ýalyk derejä ýetirilen. Olaryň ynanýan zady şo birine ýaňky beýat edýärler-de. Şo nemesini ynanýarlar. O din bilen hem işi ýok, beýleki zatlar bilen hem işi ýok. Ýöne diniň adyndan edilýän zatlar hemmesi. Ine illeşler, biziň gürrüňimiz O mi-2 diýip başladyk, ony nirelek çykdyk, o ýöne düýbi, ýaňky şo zadyň gerekdigi, şol ýalak, şolar ýalak bir gurama bolan bolsa, türkmen bu bu ýerlek ýetmeli däl. Öňüni 94-nji, 95-nji ýyllarda alardylar. We dogry ýola düşüp başga ýere giderdik. O-da ýuwaş-ýuwaş bolýar, adamlar şoň içinde ýetişýär. Ony duýanoklar hem da özleri. Hawa. Näme bolanyny bilenoklar adamlar. Bolmalysy şeýlemiş diýip düşünýärler-de. Şondan başga durmuş görmeseler onsoň näme bilsinler olar Sapar aga. Hawa. Hawa, jahyllygyň ine beren netijesi-de şu. Näme onda şu ýerde tamamlaýlym Sapar. Bolýa, bolýa Halmyrat aga köp köp sag bol ýatlanyň üçin menem käte ýatlap dur Halmyrat ýadyňdan çykarma. Bolar ýagdaýa göräräk habarlaşar durarys Sapar aga. Bolýa. Bor onda watandaşlar sag oturyň saglykda görşeliň. Saglykda görşeliň ildeşler sag boluň.